Hilli lustralar dükkanı öz müşterilerinin aladasyny edip, dükkanlarynyň ýene bir täze nokodyny, ýagny 3-nji nokodyny açdylar. Hilli lustralar dükkananyň täze ýerleşýän nokody büdmöýün etrawyna ýerleşýän polat at binanyň 2-nji gatyna ýerleşýär. Ýagny büdmöýün etrawynyň ähli ýaşaýjylaryna belli bolan öňki kamal sentr diýip tanalýan bina inni polat at diýip atlanyrlýar. Ýagny şol binanyň 2-nji gatyna bolsa, Hilli lustralar dükany ýöriti öz müşteriler üçin täze nokodyny açdy. Hilli lustralar siziň öýüňiziň täze bedeli. Eger de öýüňizde ýokary hilli, amatly bahadan döwrawap lustralar bilen bedäsiňiz gelýän bolsa, onda Hilli lustralar dükany öz müşterilerine kapılaryny giňden açýar. Hilli lustralar dükanynyň lustralary, çyralary bilen öýüňizi bedäsiňiz gelýän bolsa, onda bu dükanyň täze nokody, ýagny 3-nji nokodynyň belgilerini, salgysyny ekranyna ýerleşdirýär. Gelin, görüň, satyn alyň, öýüňizi ýagtylandyran.